وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وشولorda yani kafirlarda ne medat bar? Allah tebarek ve taala şolara azap bermedi ýaly. Ve halani ki şolar adamlarını Mescidül Haram'dan qaytarıp men etýärler. Ve şolar Mescidül Haram'a mutevelli bolmagy şaýsty we laýyk däldirler. Çünkü olar müşrikdir. Muttaqilerden başga ona mutevelli boljak ýokdur. Lakin adamların köfsi bilýän däldirler. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Oşolaryň namazy Beytullah'ın ýanynda hiç zat däldir, meger ses etmek we el çarpmakdyr. Pes kıyamatda şolara aýdylar, dahadyňlar azaby kafir bolmaklygyň sebäpli. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Tahqiq kafirler öz mallaryny sarf etýärler. Ta adamlary Hudaýyň dininden gaýtaryp men etjek bolup. Pes şolar mundan soň da mallaryny sarf ederler. Ondan soň şu eden harçlary özlerine hasret bolar. Ondan soň da maglup bolarlar. Bu oltor adamlar ike kafir bolupdylar, olaryny cehenneme sürler. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Ta Allah tebarek ve taala näpek bilen päkiň arasyny juda etsin diýip, o näpekleri biri-biriniň üstüne aýlandyrar. Pes hemmesini toplap cehenneme dahil eder. Şolardır ziyankarlar. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Ayt kafirlara, eger kafirlikden dänip İslam'a gelseler, şolaryň üçin günählerini magfiret ediler. Ve eger yine awwalky adatlaryna baryp musulmanlar bilen jang etseler, pes tahqiq onda geçenleriň barasynda bolan ýol jary bolar. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وكافرlar bilen jang edin ta dünýäde müşrik galmaýança. O ta din halis Hudaý üçin bolýança jang edin. Pes eger kafirlar kafirlikden dänseler, pes tahqiq Allah tebarek ve taala olaryň emellerini görýändir. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. Ve eger yüze vurup kafirlikden dänmeseler, siz bilin Allah tebarek ve taala sizin kömekçiňizdir. Allah tebarek ve taala ne weýle ýaxşy medetkardyr we ne weýle ýaxşy nusret we ýarylyk berýändir.